Ay. Köp okasam, başlık bolsam, köp pul kazansam, şiýdüğüm erteklerdäki ýaly şag ýydyna doguşsam. Onuň bilen film görmäne gitsem, wah. Ýöne görün filmimde korkunç yer gelse, menin korkunçumdan ýykylyp meni hassahana alyp gitseler. Hemde men filmden film aýlanyp ýörsem, işimem etmesem, men bu aýtýarlamy amal aşyryp bilmerna. Maňa onna diňe ubor getdirerler. Abırdanam köp çağalan bolsa, onna bu arda olan bidere bollugy da haýyna da arzu başgaçaday. Süleyman! Turanı borkaya başla. Kırlarım yok koy. Hay arzu vardı. Ýöne menki boşardy.